Assalamu alaykum taýsyz tomoşaçylar. Sizi mawy ekranın öňünde hoş gördük. Sizden bizi mawy ekranın içinde hoş görendiniz diýip umid etmek bilen ýaxşy show 3'e başlaýar. Bu gedek biz şowumuzy owadan paýtagtymyzyň owadan toýlaryna hatam bir owadan hyzmat edýän, mehman toýlarynyň bir nusgasy bolup hyzmat edýän altyn toý mekanyna ýaýap gözellik, rahatlyk, hyzmat aşgana hemen ullakan tansgana olaryň hemmesi altın toy mekanı. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Olmay adayla. Kuda şükür. Gene de bir gerek falan. Awa. Men çynymaýdy, garaşmadym. Ýaxşy şowda sen bolarsyň diýip. Ya bizim planymyz ýokmy sen? Ey, begenlerdim ha. Sawalym. İyi içmehine gelen için. Ey, öz durmuş toýmada şey garaşmadym da. Nime am? 2 saat gitýär gepleşik. Awa, ondan arkaýyn bir erkin, rahat. Özüme näre udobnoza oturup udobmuş ha. Ayak udobnu dererek. Ayağı udobnu. Ayağı udobnu derer. Birinci soru. Hemra da değil ya, Nuri adam değil ya. Nuri adam geçip. Nuri ýagdaýyny atam da hypdyr da bir hepdelep ýaşy. Bir hepdelep. Bolondy. Diýinme. Bah. Şonu Maraton ben seni lotka çıkardım ben. Sidi. Ya şova getiren rat näme? O tarapy adamlar ne güller ýa şat baýlayan. Getiren vat siziň ýadawsyz meni gözläp gapymda garagul durup toýa barsam toýda öňümden çykyp şunça hormat goýup syýlyk eden üçin menim size hormat goýup syýlyk goýup gelim gepleşende. Halipa tuvalı bize öz yaşınızdan yaş görünüyor. Şu adasına ferediğine 70'ten geçen adam menden yok da. Men 70'e yetim mi? 60'e? Ya da neymiş ya soracak soru. Geçil ala geçil. Eçil. Eçil alay da şuradaydı. Hocam. Sizi meşgul eden aydım. Sen sizi yaşamağı fikir etmek kıyın. Ummanday sevgimi uğratmaklık kıyın. Mana sen dünyana terk etmek kıyın. Belki sen bağıtın bolarsan söylenim. Söylenim, söylenim. Sen üçün yaşarım. Bir galimi balkana atla. Hava. Eftada ne çok yaşadınız? Bir hepte. Bir heptelep yaşadınız. Bir hepteler. Onu da var ha, yöne o her bir diýmeli. Stenalar süsüp olaryň birinkiler ýerler. Ýöne şey diýip çykyp koýdum açyp. Arkaň ýoluň görýän de olar dönýärler. Tutuş ýapyk. Peki ninja ýerler ha? Ýok, ýapyk, öňüň ýapyk olar. Ýöne şey Siz de şeyden mi? Men şey diýerim. Ne Onu şeýit bir hepten aşgalar ne tapdy? Getirdiler. Ben kiçikek maşgalamyz bilen siz dinleýät. Doğru. Şey Ejem Pakirda öz eli bilen şeýle 2 metr halysyny satyp keçirajyk magnitofon aldyk. Onu da birinji getiren kasetam, kakam getiren kasetasy şu senin aýdyndaňyz da iň içinde köp dinlen aýdy näme? Jana jana, oy jana jana, jana jana. Men gazetamda ýok o. Men aýdym der ol. Siz näçe ýyl sunatdy? Şu an siz 40 ýaşyňda şeýlem? Ha, 30 ýaşyňda. 30 ýyl içinde Messi bilen deňrerken ha? Meslen. Bir ýaş kiçimes. Messi'den bir ýaş kişi. Avraýmaz. Ay deňre awra. Oğlum ya da time euro. Hayt klubu bal edýär. Juventus mi? Ronaldo hayt komanda geçti men şon var. Şu adam Sonra hayt koýar ata. Barcelona. Barcelona. Baş. Bir Messi mi? Ya Messi. Barcelona mi? Messi Messi. gitse yine şüküdýän mi? No. Ronaldo. Ha? Ronaldo. Dur! Dur! Ronaldo da goýunç. Oyuncu ha. Ýöne Messi. Messi mi Ronaldo? Hey. Mene şu zaten çağıltın Ronaldo deyip köpürak.
Nima diyen? Düşünmedik ben. Messi mi Ronaldo mı saçın? Magic Yo, League'de. sen Messi'ni gowaryň, şoň üçin Messi diýär. Messi. Daş. Sen gownuňa. Daş. Zat söçür. Näme üçin? Messi'ni öğreneyim. İlkinci söýüňiz bardy. Hiç kim ýaxşy şowda gelip ilkinci söýüňiz bardy. Aýdyp bermedi. Ýöne siz bir söýgü bardy. Kän aýdym aýtdyňyz. Sizin söýgüňiz gaty-gadykly ýysiz köp aýdymlaňyz. Ýanyň ýa yanar sen Düşünün ilkinci ýaşasan. gysgaça. Ferhat, bir gün meni köşe toya çağırdılar. Aydım otururken, bir ulu bağın aşağını 3 tane kıyım dur. Ondan sonra gözüm hem gitti, canım hem gitti, tenim hem gitti. Toy yadımdan çıktı, işte göremem. Bir dönem gözüm açtım, yok. O da nomer dadım sorap bolan o. Yok, telefon yok. Bir yaş kıydın, neyme olacak? Benim aydım saat 2'ye çellay diyen, 3'e çellay diyen. Orada kudan olan yok da ağacın aşağıya. Ondan Ondan sonra ben toylara gittim. 6-7 aylar toylarda aylar. Haber hatiri yok. Haber hatiri hiç dağıtı yok. Burun şehrin içinde maşinli geleyen olun. Astana okudu dur. çok iyi. Aha. Sakladım. Ya ilk geç gittim. Ha. Öz maşinada mı? Ya avtobüs etmem. Yok, öz maşinli. Öz maşin. Ama İzime sürüyüp geldim. Şöyle seyrettim, oğlum beni tanıdı. Yavaş поклониться. Садитесь и отвезу. Şu ne çeylem bile yaşattılar. Vallahi biz ona diyor. Şöhrat çok aslan okudu. Şöhrat Canım Bayram Hanım Şirin Kıyım'ın öne Ecefet'ten. Aşırıvattı dedim. Yani her yıl şu aslan okuşu var. Bar varsa ben bir gülcağı oy kaydam şu tay. İlkinci söylediğimin yadigarı diyeyim. Ben vapça bak göçüp vardım Aslan Okan arkasında yaşadım. Ne söylüyor? Ne söylüyor? Ayna renkli elli. Ayna. Renkli elli. Snežka. Steşka. Snežka da. Steşka. Aynan renkli elli. Aynen renki artıktan doğru kardeşim. Ben görmedim aynanın yanına dur. Ya. Ayna da şey. Ayvın rengi yo. Ayna değil. Soğun renk. Soğun renk ha. Kaysi bakşin kaysi son odişkarının sesinin özümde bolmanı isterdim. Ben özüm kim bolýar. Öwrenşenje. Özüm men şu arsana tayım. Sesini gowar yani. O var ya. Ha, şoň sesini gowar. Özüm güzel ama. Özüm kağıdını üstlere. Getirip koyayım Allah sen kayar. Onu ayırıp önkine ayıracak oturmanı. Bunun üstüne koyup böyle da. Bağırak koyayım. Vallahi ait da. Doğru kumet meref diyelim öyle. Nur Muhammed Meredov. Soğan orada verdiysen sesini alırdım. Ne için? Ulu olmak için. Tayyar sesler. Bir de kol oğudum sesler koyarlar. Atavay çağrılıyfın. Ziyada eken ol, özgü güllerden şolaydım bilen, ellerimde sağdım, kollarım bağ. İkisi mingdeş. İkisini bir saat. İkisi bir saat. Bir saat. Bir de onu sahabe Kim bile birinci çıkardı? men çıkardım. Ibrahim senin onu beriptirin, yok şimdi o bakar neymiş. Getir ki kaynatı var hadi. Oğlum daha kesti. Kesti ha. Yürüyorum ya. Sen ne açaydın o da galiba? Evet. Bir şey değildiniz ha, bir toyla. Ay bir toyda onu nemedip kakarıma ağzı kıkıp tırnağını. Ondan sonra o yana fikir ettim ben sonra. Ben özüm bir aydım mı, bir aydım çıkarım 10 tanesini deneyen de. Näme? Yo, şvara, Öyle bağır yemeden ha. Keyfini ben. Hava. Şu Ortada demek değil. ki 140 aydım orada 1400 şu öyle de. Şu teorak oluyor. Doğru. Şimdi dat ne? Tok ayda. Ne açı yumurta oldu? Bilemem, men tavuk bilen aram ya. Yo, şimdi primer ne fikir ya? Tok ayda ne açı yumurta oldu? Soğuk. Sen oğlum ha. Ha. Bileyim la. 20-22 doğru kurma mümkün. O niyet. Ya bir gün berde bir gün bernameler.
Ortaca kadar. Tavuk. Ayda näçe ýumurt boldy? Horoz bilen olaýmady. Tavuk. Ayda näçe ýumurt boldy tavuk? O ayda şol 20'den kennedir. Kim onu tanap ýören barmy onu? Bana da var. Yumurtka var başladı. Ay var yumurtka var. Bir ay. Ha, tarın. Tavuk ayda. Ay bir yumurta var da ayın üstünde de. Ay bu senin ne? Bunu bir kullanırdın. O da Ayda diyen de. Ava. Ayda ayak üstün de. Tavuk ayak üstün. Bir yumurta var da. Näme düşünipdi diýer bar onu? Ayın üstünde mindir ya tavuk. Böyle. Var yumurta ya. Ayret bindirecek. Adam ağır. Yılla diyecek böyle öyle ayet kolayım dedi öyle mi? Ha? Tavuk. Ayda. Näçe yumurt boldy? Gagarin'den doğraymadan kardeşim. Tavuk ayda mutlu olan. Günde bir muzaya dedi yani. Özüm biliyorum ben şu programı. Yok. Zargarlığı ya. Normal zanet yani hakikaten. Sizin kimçiliğiniz nämedi? Men bir kemçilik bar. Adamkärçilik Yok. Özümde bir kimçiliğin var. olam doğrusunu gotdan zerur zatlan biri. Aa, ses yok. Evet, kemçiligimi hemişe de gözläp Ha. görmek men kemçiligim şol. Sizin kimçiliğiniz nämedi? Yaman anancan men. Yaltara. Ya ses var. Aç. Yaşlardan haysi bağışını gelecekte atavayın, ballahacıyın sizin yetin dereceğinize barar deyip tamaydı yani. Öz yolunu tapan aydımçılık. Öz yolunu tapar o. Indi şol oglanam gelecekte kimişelik bir yol koyacak deyip kimi aydıp bilen. Bar, Hacı'nın o var ya. Aha, Hacı. doğru. O aydı. oglanlardan bar, Hemra bar, Hacı bar. Hacı Mehmet Sagjaparov bolup bilýär, Mäni Garaýew bolup bilýär, onuň İbrahim Tatlysel bolup bilýär, gerek bolsa meň maýan adam eňde bilýär. Awa. Hemra Recep öz yolunu tapan aydımçılık. Şu yol bilen nädir dowam etse, özüni tapawurdy. Demek kimra bir yol olup kalıp bilen. Yol bolup galyp bilýär o kaynaş. Hacı başı olma. Yurt derecede aydın dinlerler içinde alanda 50% siz tanılayan mı? 50%'den köpürak madır. 60, 70. 70. Ya şu gepler çıkandan sonra näçe öğrediyorsun şu? O yine de üstüne 50 götürmüyorum kaydı. 120%. Evet şu atayın buluşturdum Men ya. Yine matematika döktük önünden. Şu an senin Karıcaday'dan köçeden geçirip gördün mü? Aa. Lümäçet ne? Ayken. Çirekken. O da oğlum son yolun kırar anladın da köplenş geçti. Yürüyte oturuyan. Ay oturup şu karda dayda ya ulra adam olsa geçiriyor da kulu. 50 tane geçirip gördün mü ömründe? 50 tane. Ay değil. 30 tane. 30 näçe şu udaş ne işte? Emmesem udaçny. Jogap berýärmi garantisi var. Men geçirsem garantisi var. Aňada o 1 metr maňaryk geçirip ondan ýüzüme gaýdy. Öyle. İş atlar var, gün zat öğreniyorlar. İçil, Josh, Oo, biliyor Josh. Bir var. Sonra otta kimi özünüz, en yakın dostunuz hata ediyor. Necid? Mecid, yollaşmadı. Bey Hoca. Abi bega Sanoatın yakın olsun ve sağdandan Nur Nefret Muhammed. Adamın songatda dostu kendir, tanışım kendir. Yöne durmuştu. Eke dostu bolaryň. İlka ýokardaky Huda, yerde de ayal. Ayağları. Ayağından korkyan mı? Men korkyan. Bir zatdan adam korkup yaşamasa, o yaşı işte var ya, cevapkärçilik pes eder. Men köp zatdan korkyan, şoň birim ne? ayarım. Korkyan mı? Bırak. Al yürü yaşacak kaldım yok mantığı uğrattı. Korkma. Hile hormat. Hile hormat etmeli öyle. Geri değil ha. Varyant yok ha. Öydakin bir nakaret de.
Nakar duz köprak borupdur. Ha? O. Şo nakar ayırıp täzeden nakar pişirip bilýärmi? Yok. Ya Edil doğru. Edil ona Ki turda boýmazda kim dikilýär? Rahmet etdirçäňizi. Nuriýadyr Recep. Yok. Yok. Diyemem. Widi Pagir diýer. A stüdyosynyň direktori. Siz turda boýmazda kim? Aydymçy. Aydymçyky diýär. Ha? Awa. Turdy o. Ro ay ay. Diyemem. Widi rahmet etdirçä bolýar. Yok mu? Indi hadi rahmet etdirçäňiz. Dep demem men. Diyemem. Atrabat O gibi. atrabat. Neme? Bolýar. Wali ne diyecek böyle? Neme kil? Neme ise kil? İstap diyor. Benim Atrabat mı? Orçol ne? Atrabat ka orsa. Ay Emraza. Siz üçün dünyada en ovadan denen kim? Menin gıydym. Men gıydym odan Allah'ıma döneyim. Şu hiç sen dünyada en ovadan denen kim diyeyim şu ayarların 30 yıldan köp yaşayan adamla hiç kayıp ben ayarım diyeyim et de. Şu sıfat neyse odanımızda ütkak diyen mi var ha? Men aktrisan gowar yani. Kim? Jennifer Lopez gowar yani. Durmuşta siz üçün ne hemen yatlamak yakın bile. Durmuşda men üçin ejem bilen kakam bilen geçen günlerim. Jo her kimin öz üçine iň owadan öýrejekse bolýar. Ola duhovny tarapdan. En gowaryan renkini näme? Ak renk. Ak renk. Näme üçin? Ne görmeyen adamım ak Muhammed deyip Ha. başlaya. Ak paytahtımız var, ak şeherimiz var. Her bir aklık ağlına yakıştın deyiptirler. Şoň üçin ak renk olur. Düşündüm. Ak yüreğimiz öyle mi halka hizmet Ak ediyor? yürekten hem halka hizmet etmeli inşallah. Sağ olun. Hayfi pişik iki ayakta öyle. ort pişikler olayma da bir daserde öğretmen pişikler de. Muma daserde öğretmenlerin ergili sort pişikler oluyor. Yaptığım cüzce o. O da. Hayfi pişik iki ayakta öyle değilse yadından çıkarma. Tom iki ayakta öyle. Zehrdek, tom zehrdek, tom. Şu iki ayakta öyle. Hayfi ördek iki ayakta öyle. Nime? Uvağa da olayma da. Yok. Belki nime? Neyme sol? Diyoruz. Dur. Dur bir olakan olan abi. Dur. Fikirler olalar. Rahman. Taç Muhammed. Haydi. Ördek kayakta öyle. Fikirler olukmancık. Vaktin var ha. Canat görecek bir yerine. Ya canat çek bir yerine. Zanat göreyim. Canat. Canat. Kime canat çek? Kime zanat dem kam? Bego canat değil mi? O zanadan. Ha? Alo. Begen sen qom dost yadılan. Zanam. Dosa neme mi? O kayıt ördük. İki ayakta yürüyen ördük ham. Nereden kayakta yürüyordu? Sen mi ördüğüm iki ayakta yürüyen? İki ayakta yürüyen ördükler. Kayak oldu, kayak oldu, kayağına herhalde. Beyaz ayak var. Kayak oldu, İki ayak var mı ördüğün? kayak oldu ki, ne bunlar? Yok. Ha doğrudan iki ayak var. Var da sen da var. Haydi restoranla toy soğumak has yengil. Altınlı. Altında.
Haýsy restoran hyzmatyny görä? Altynyň naharyny görýän. Altın restoran. Altyn restoranyny. Öde şu restoran bir Hem bolçuluk, özüm bolçulugy görýän. Bolçulugy görýän. Bol süýçi. it bilen pişik oňşany. Pişik bilen sıcan oňşany. Ha. Bak. Iň bol yürek bilen aklam oňşany o kebap. Ha. Dogrymy? Ha. Siz kim bilen oňşanyňyz? Ey men var emek şunu oňşýan. Bahada oňşal. Durmuşda iň gıynanan günüňe diýýärdiňiz düşýär. En gıynanan oğlum, dostunu yitirsen bu dünyadan gitse gıynanan, ina şagirtlen gitse bu dünyadan yaş wagtynda gitse gıynanan. Kim gözüme tutýar şu an? Ayrılık barada bir yatlama deyip aydım döretdim ha. Şol menim aydymyň üstünden gıynaşlarymı bildirtmek şol. Nur Muhammed Meredow ýatlap bir zat döretdiňmi aydym sunotda. Yok şu neme ol Nur Muhammed'in özü halkın yüreğine dur. Nuriň aydymlarym halkymyzyň içinde aydylyp berdi. Onu hiç kaçanam ölçmedem, gitmedem, ýatdanam çykmady. Bir ýol. Nur Muhammed Meredow. Sizin şagirdiňizmi? Ho. Hakyky ilkinji şagirdim. 86-njy, 87-nji ýylda biz toýa gatnamyzda nira toýa barda gelýän çagy. 11-12 ýaş bolmaly 86. Gelýär-de. Şo gelip sahnada ýanymyzda oturar, biz soňra öwrenşik gitdik oňa. Her toýda gelýär. Bizden gynanýar, oturýar, toý oturýar, 3-3 ýyl oturýar. 3 ýyl oturýar Nur Muhammed Meredow. 2-3 ýyl biz bile gaýdy. Çağı ödem. Çağı 11-12 ýaşynda. Ondan şeýle bir toýda bir iki tane aýdym aýtdyrdyk. Gowut eti var, aýdy ýatdan aýdy ya. Berekella dedim. Ol başdy. Soňra men studiýa açdym, biz öz başlyk bolduk. Ýurdumyz, watanymyz öz başlyk boldy. Şonda studiýa açdym. İlkinji zapisleri men käbir aýdymlaryň fadyny berýärdim. Taýýar taýýar. Ýönesiniň aýdym. Şolaryň berýärdim. Onuň ýanglandyýaryma gatnaşdyrdyk. Ýanglandyýarymda da amoň birinji ýer alyp bardy ýa-ni. Düşündüm. Şeýle. Çal-çaltan ak di. Ak. Yok ya dur. Yürümedi ak di. Gitti. Ak. Ya oynatma tabii. Gidelim. Ben tam ak. Gittik mi? Yürümedi. Ak. Tıgırdamış ya. Tığır süt. Muştoklarına da ardın var. Ne bileydim onları? Di arkayın. Müştoklanma ardum. İlkölene canlar ta bolsun. Maşgalalarına, işlerine, okuwlaryna, ähli zatlaryna üstünlük arzu edýän. Mustaqlama. Ne balzam bilen ne dedim onu. Toýlar köp bolsun. Toýlaryna da guşat gurdy aýdym aýtsan. Erkim oýgaladyr. Yaş şundan akbardan. Gitme. Şu bardatda ähli mustaqlama. Men sen ustunda bäri gaýtsana. Şu bardatda ähli mustaqlarma edilişlerimizde diými? Ederim. Köp sağ bolsun aýdýan şunça ýyllar, şu ýyl 40 ýyldanam geçdi meniň sahnada durma. Madama ananyp ýaşaň, söýüp ýaşaň. Ähli edilişlerimizde mustaqlarma zan taýlap uzak ömür maskala wadanslygyny elmidam ýylgyryň gülüň şahatlanyň durmuşda hemişe birek şahatlyk paýlan. Elmidam gülüp gedin. Karşı? Emre. Den baş için bu ardıva için var. Başta kaydanan. Ya köpsün hatalan bolundur. Ya oğlum ya. Alipa. Barza topa. Kimdekler ha? Baş üstüne. Aman göleyden çıkanna bilmen yanaram. Adı adıma düşüney bilmen yanaram. Era Halifa.
Ah, tüy, o da çok ötüyor. Bir yandım koydum aytkan çıkarýarda. Oh. Ene nik tapar yanacak bolsaňyz, gelejeme şunda diýatly da. Ýağmur uragdy. Gececik soğuk. Çınım şo ya. Çınım. Ene ýagşy şoňa adyna Elis. Vay. Elis ta oğlum. Ene bolam size sertifikat. 1 ýyllap Elis'in hyzmatyna peýdalan bilýäňiz. Iň gowy, iň gözel, iň ütgüşik gözellik salonlarynyň biri. Elis salonynyň adyndan size bir ýadygärlik goýjak, bir galjak sowgat edilýär. Ene Almakanım dövecek. almakan döwülýän sowgat derler. Sen şoň üçin döwülmeýän sowgat diýip. Şu telefon al gidýän. Näme täze aýdym çykarsaň, göni ilk bolup ýagşy şow jaňa diýen. Ýagşy men täze aýdym çykardym. Awa şäherde bolsaň daşyn çykdy. Şu sowgaty. Şuny sowgat edýär. Awa. Tamam. Oy benim gepleşiklerimden bir audio arkadaşlar dinledin. Tamam. Awa. Jaň sowgaty. Tamam. Sizin yeten üstünlüğünüzün içinde sizin bir oyunu değişmeyen kabul edip bilýärligiňiz şoň bir sırdır. Hemişe o jaňyza arskal döwletiniz känmezin, gülki höküm sürsün. Biz sana üstünlüğü da öýdär. Sowgatyň al. Ýür. Indi ýür eli. Sag bol Rahmanjan. Sağ ol. Janyň sag bolsun. Ya aýdym aýdan gelem, emmesin aýdym.